Liviya döwletiniň Türkmenistan aky medeniyet günleriniň açylma münasibetli şekillendirişiň Otoý muzeýiniň sergi zalyna giň meşhurlygy gözden geçiriş guraly. Sergide çeper we ilmi kitaplara hemde gollanmalara mühim orun berli. Türkmenistan we Liviya döwleti dörli ugurlar boýunça hyzmatdaşlyk edýär. Meden insan perwer ulgamdaky gatnaşyklar iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň biri bolup durýar. Munyň özi iki ýurdan halklarynyň medeniyeti we däp desturlary bilen ýakyndan tanışmaga giň mümkinçilikler açýar. Halkara parahaçylyk gonaşmak gelişi garasyna geçýän ýyllar gurulýan bu ideolojilik çäresi iki halkyň mundan meýlekde ýakynlaşma oruna mühim ädimdir. Bellenşýärli parahaçylygy we dostlugy pogtalandyrmakda medeniýetleriň özara baýlaşmagyna we iki halkyň özara düşünişmegine insanperwer gatnaşyklary giňeltmekde häzirki ideolojilik çäresiniň ähmiýeti uludyr. Dawratmyzlar iki dostlukly ýurdun başdanlaryna türkmen we Liviya halklarynyň gadymy ruhy gatnaşyklaryny berkitmäge hemde täze mazmun bilen baýlaşdyrmaga gönükdirilen dörejilik formy guramak mümkinçiligi üçin hoşarlyk bildirdiler. Insanperwer ugurda giň halkara gatnaşyklary we dünýä beleleşigi bilen medeni dialog we wedipäniň ýerine ýetirmegine ýardym berýär. Bugünkü medeniýet şäheri munyň aýdym mysaly boldy. Dostlukly ýurdun Türkmenistan aky medeniýet günleriniň şäherlerine paýtatymyzda adamlaryň medeni ötüşini açyp görkezmekde we arab dilini hemde Islam magaryfyny baýlaşdyrmakda türkmen alimläriniň eýilýän orny atly maksat geçirli.